Hasıl toy münasibetli Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadamyzyň hemde arkadagly Gahryman Ferdarmyzyň adyndan durly datly meýwelerden süýjülükli we beýleki nazmatlardan ibaret bolan sowgatlar Arkadan şäherindäki Gurbanguly Berdimuhammedow adyndaky çağalar sagaldyş dikeldiş merkezine saglyklaryny dikeldip bejerge alýan çağalara da dawraly gowşurly. Olar datly nazmatlardan ibaret sowgatlary tüýsürekden we ulşatlyk hemde hoşallyk duýgulary bilen kabul etdiler. Biziň jemgyýetimizde enatasyndan mahrum bolan ýa-da kömegi mätäç çağalar gözden salynmaýar. Şunuň bilen maglykda Gurbanguly Berdimuhammedow adyndaky howunarlyga mätäç çağalar himayet bermek boýunça haýyr sahawat gazinasynyň dürdülen pursatyndan bäri netijeli işler alyp barýanyny bellemek gerek. Onuň ýanyny hereket edýän ýaşular geňeşi öňde goýulan wezipelери, gödürli meseleler çözmekde gazna hemme tarapdan gollaw berýär. Buların hemmesi çağalara öýler bardak edilýän aladan duýmagy we jemgyýetde münasip orun eýlemäge mümkinçilik berýär. Ýaş şaraýatlaryň hukuk we durmuş taýdan goraglyny düşünetmek, türkmen halkyna gadymdan mahfuz bolan ruhy ahlak, medeni gymmatlyklary dünýä ýaymak, sagdyn durmuş ýolgalaryny wagt etmek, ýaşlarda watan söýjüligi, insanperwerligi, raýat jogapkärçiligini terbiýelemek, olaryň başlangyçlaryny gollamak we höwetlendirmek milli strategiýanyň esasy ugurlarynyň biridir. Türkmen halkynyň milli lideriniň belleşi ýaly ötüp gelýän ýaş nesli gollamak we olaryň gyzyklanmalaryny höwetlendirmek halkymyzyň asyrlaryň synygyny geçen parasatly ýörelgelerini berdir. Çağalar bardak hemme tarapdan alady, olary watanymyzy söýmäge, onuň taryhyna we medeniýetine hormat goýmak ruhuny terbiýelemek, ýaş nesliň okyp başarnyklaryny ösdürmek üçin giň mümkinçilikler açýar. Hormatly prezidentimiň belleşi ýaly insanperwerlik, mätäç gollamak ýaly milli ýolgularymyzy eýermek bilen Gurbanguly Berdimuhammedow adyndaky howunarlyga mätäç çağalar himayet bermek boýunça haýyr sahawat gazynasy tarapyndan aty enesiniň ýa-da olaryň orun tutýan adamlaryň howunarlygynyň galan çağalaryň we ýetkinjeklerin aýratyn alada bilen gurşulyp alynmagy, olaryň hemme tarapdan sazlaşykly ösme uguruny alınıp barlayan işler ýaş nesliň abadan we bagtyar durmuşyny üçün etmäge, kämil şahsiýetler hökmünde kemaly gelmegine gönükdirlendir. Gahryman Arkadamyzyň we arkadagy Gahryman Ferdarmyzyň gollaw bermegi hemde tagalalar netijesinde gaznanyň müdiriýeti köp sanly haýyr sahawat şäherlerini amala aşyrdy. Arkadan şäherindäki Gurbanguly Berdimuhammedow adyndaky çağalar tagaldyş dikeldiş merkezine bejerge alýan we saglyklaryny dikeldiýän çağalar türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadamyzyň we arkadagy Gahryman Ferdarmyzyň hasyl toý münasibetli sowgatlary üçin tüýsürekden hoşallyk sözlerini beýan etdiler.